meşhur Maya Beach. Akmaral. Hemmäňize salam, gowmy ýagdaýlaryňyz? Inşallah gowudyr. Bu gün köp wagtdan bäri arzuw edip ýören ýerime Maýa Biçe gidip barýan. Leonardo Di Kaprionyň The Beach filminde filminiň surata düşürilen ýeri otaýyk gidip barýan. Bu gün bu wideoda size ony görkezmekçi. Nähili gitmeli otaýyk, otaýyk gitmek üçin birinji bilen Fifi adasyna gelmeli Tailandyň, ondan soň Fifi adasynda-da turlar bar bir giden, olary satyn almaly. Turlaryň bahasy bir günlük. Şular ýaly gämiler bar. Şu gämilerden alsaň ýuwaş gitýän gämi 1000 baht, ondan soň ýagny 600 baht, ondan soňam 400-em aňyrda Maýa Biçde tölemelisi bar. Jemi 1000 baht bolýar. Soň aňyrda çalt gitýän gämiler bar. Olary ýakynda görkezerin. Şu wagt ýok. Çalt gitýän gämilerem 1400 baht tölemeli, hemme zady içinde. Ikisem şol bir ýerik barýar. Biz bul ýuwaş barýar, beýleki gämi çalt barýar. Onuň üçin arasynda tapawudy bar. Bizem ýuwaşam gitsek şuň bilen gideris diýdik, arzan bilen. Gysgaça şeýleräk. Bu gün nesip bolsa size hemme ýeri görkezmekçi. Sizem wideodan daşlaşmaň. Sonra evet sevgili Akmeral şu an 8 tane adaya gezmek için hey, Koreli, South Koreli my friendler. Yeah. Evet bu tekneye biniyoruz. Şimdi Akmeral birazdan binecek. Evet. Evet. Geziye gidiyoruz. Neşeli Şu an biraz yara çıktı. Gösterme. Bir şey yok. O nazar. Ah. Düştü mü? Yok yok. Evet şu an tam Survivor teknesine biniyoruz. Akmeral atlayacak şimdi. Evet. Evet Akmeral. Öyle mi gideceğiz ya? Ay arkaya geçeceğiz. Arkada güneş Arkada sen yer biliyor değil mi? Gel. Ertir nahar verdiler. Büyük döşükler arasında bal çarptırlar. Ve gemi yürüyüp başladı. Bular bilen hem tanışıyorduk. Günorta Koreyalı. Şöyle. Gidip barýar. Burada nefes alamıyorum. Ha, hayır oradan alamayacaksın zaten. Ağzından alacaksın ya. Ne yapacağım? Vurdun da. Ağzından alacaksın. Ağzına sok. Böyle mi? Ağzına sokacaksın. Nefes ağızdan alıp vereceksin ha. Unutma denizdeyken ağzından burundan değil. Seni şey gördüler. Nefes alıp veriyorsun değil mi ağzına? Alıştırma yap şimdi. Merdiven var orada. Đi đào, đi đào. Đi đào, đi đào, đi đào, đi đào. Wow. Đi đâu? Đi, đi đâu? Gel yapamadım sana onu. Gel. Ne oldu? İyi misin? Ha? Yorulmadım da bu çıkıyor ya. Birinci bilen gelen yerimiz bir 15 minut 20 minut geçýär bolýar. Nemet ýerleri dalyş, suwuň aşagyna dalyp balyklary, zatlary görkezýärler. Oň üçin biraz eşikleňiz, zatlaryňyzy birinji bilen geýip geliň. Gönümel 25 minut berýär. 25 minut beren üçin eşik çalyşmana zada wagtyňyzy ýitirmäň. Biz biraz wagt ýitirdik çünki üstüm çal eşigimde etjek boldum. Ondan soň zatlary dakyp bilmedim, ýetişmedim birinji gezek bolansoň. Azajygam bolsa görübildim ýöne. Yani balyklary, zatlary owadan. Şeýle dedi. Dalga yaptı bak. Teknesi var ya yeşil onun dalgası. Gaty ullakan dalga geldi. Buradan gämi ýokary düşdi. Çok güzel. İkinci adamda geldik. Bambu adasy. Bärde bir sagat wagtymyz bar. Okay. Suw gaty arassa. Bambu adasyna geldik. Bambu Beach. Şeýle owadan. Şular ýaly. We suw gaty tämiz. Gaty tämiz. Şeýle. Şeýle biraz ertirlik edinmek üçin zatlary alyşdyrdyk we aňyrda bizem menem häzir gitjek birazdan adamlar zat etýär dalyş ýapýar ýagny o taýdaky merjenleri deňiziň içindäki merjenleri görýärler şeýle bizem aldyk şundan içine girýäs birazdan. Ýaňky ýerik geldik merjenleri görmäne deňizdäki deňiz gaty Tämiz, şeýle gaty gowy görünýär, gaty berrak. Aşagynda şeýle gaty tämiz. Bu tarapda owadan bir ada bar. We menem ýüzüme dakdym. Merjenleri görmäne barýan. Şeýle. Birinji gezek dakýarkän ulanyp bilemok muny. Şular ýaly. Kän ulany bilemok. Suwdan doldy eýýäm. Şu wagt Güneý Koreýaly är-aýal bardy. Olardan aldym. Suwuň daşyna suwa salmak üçin kamerany zat aldym, daş aldym. Indi size balyklary görkezmäne barýan. Nesip bolsa suw gaty arassa. Let's go! Are you ready? Okay. Go. Let's go. Şurası güzel, başka neresi var bilmiyorum. Oraları var. Balıklar nasıldı? Balıklar çok güzel. Orada çok güzel balıklar var. Mercanlar var. Çok çok güzel. Ve şey aldım, çekmeye gidiyorum. Koreli arkadaşlarımız var. Onları göstereyim. Hi. Çok şekerler. Hello. Burada oturuyoruz hep birlikte çekim yapıyoruz. Akmeral de orada dalıyor şu an. Şu wagt Bambu adasyndanam gidip barýas. Bir sagat bärde garaşdyk. Suwa daldyk. Gaty gowudy. Saçlarym zatlarym dagyldy. Ýöne gaty gowy. Içine girdim, balyklary gördüm. Walla men bir gün dalardym bärde bolsam. Gaty gowy. Owadan we nahar berdiler. Şeýle naharam näme berdiler? Öýlän nahar. Şeýle gök önümli bürünç palaw ýaly bir zat berdiler. Şular ýaly bärde bir sagat durduk. Indi nirik barýas toşny bilemok. Baramyz soň aýdaryn. Ýagyşam ýagyp başlady. Şeýle. Bärimde ýara çykypdyr. Düýn daga dyrmyşamyzda. Ýapjak bir şey ýok. Eýle gezýäs. Gezmeli bolýas. Saçymam dagylyp dagynyk. Monkey. Yeah, monkey. Maymun. Monkey. Evet şu an Monkey Beach'e geldik. Şu wagt Monkey Beach'e geldik. Maýmynlaryň bar bar ýerine geldik. Şular ýaly şeýle Monkey Beach'de maýmyn ýok. Maýmynlaryň adasy diýýär-de. Maýmynlar närde ýa? Maymunlar bir tane yukarıya çıktı ama görmüyorum şimdi. Monkey Beach'de maýmyn ýok. Däli ýa. Gaty pis bärem aty bilen zatlaryny atypdyrlar. Maýmyn görjekdik, maýmyn ýok. Şeýle. Başy owadan ýöne gaty. Ay. Bad person, bad person. Sorry Jared, I'm sorry. Şular ýaly bir giden adamlar geldi. Öyle. Ýene bir tane maýmyn, ýekeje maýmyn. Bir tane o ýerde ýene biri bar. Hadi-de biri bar. O ýerde otuýar. Öyle. Ýokarlarda. Bärde-de bir az durýan eken, 10 minutdan gitýäs diýdi. Şular ýaly. Men maýmynlardan biraz häzir bolmaly. Şeýle. Gaty az wagt durýan ekenler, 10 minutdan gitýäs diýip. Ine. İşte size Monkey Beach. Şu taýda owadan. Suwam bu ýerdäki ýaly tämiz. Arassaja, gaty gowy. Adam bir giden adam. Wow. Göni tutdy. Önce boldy. Yavru maymun burada. Evet kaptı gidiyor şimdi. Meyveyi kaptı gidiyor. Bir tanesi buraya geldi evet. Hey! Evet, burada şu an mesela herkes burada maymunları çekiyor. Ha ha haýdan çalyp gitýän gämiler, gymmat gämiler şular. Çaýajygyny davet berýär. Ay ýöne ylgady ylgady äkitýärler de derrew dolundy. Şeýle maýmyn adasy. Şular ýaly gaty uly ýerde, kiçiräk ýer, şeýle. Şu gämiler bilen. Bye bye Monkey Beach. She ate the sandwich, the boat would be sinking right now. Just dude. I ate two. I'm fucking tip. Aha şaka şaka yap. Monkey. Yes. Wow. Wow. Oh my god. Müzik vallahi. Wow. Şu wagt dalgalar. Wow. Wow. Oh. Müzik wallym şu wagt. Uf. Dalgaly. Şu wagt nemede kinodaky Riçard ýaly gämilere mündik gidip barýas. Şeýle gaty owadan suwlary gaty tämiz. Şeýle gaty owadan şular ýaly. Şular ýaly owadan ýerik girdik. Bärde diňe surata düşülýän eken, fotoraf düşülýän ýer. Şular ýaly aýlanyp gitýär. Gaty owadan. Hemme kişi geldi bäri surata düşýär. Şular ýaly aýlanyp yzyna gitýär. Surat surat çekilip. Gaty owadan. Owadan ada, sag bol, adyny bilemokda. Ýeri çekesim gelýär, gaty owadan. Aljyrap surata çekjek bolýan, wideo çekjek bolýan. Deňiz gaty arassa, gaty arassa deňiz. Çok güzel. Şaýda-da bir ýerde düşmelimi bir zada diýýä. Dalmalymy? Düşünmedim. Wallahi hiç zat bilemzok, baryp öwrenýäs. Bärde näme üçin durýar düşünemok. Aa, bökmek üçin. 75 minutes. Jump, jump, snorkeling. Low tide, low tide. 25. Oh, ne, ne yapacağız? Ne yapacağız? İnebilir miyiz? İniyorum ben ya. Be careful, no jump. Okay. Thank you bro. Hele şu arada mercanları görmek için aşağı gitýär. Özelliği yok. Men aşağı Baksana gitýän. hiç- Bärde de suwa dalyş edip, owadan balyklary, ondan soň merjenleri, zatlary görýäs. Gaty owadan. Gitdim, iki gezek gitdim. Çümdüm, ýaman gowy eken, gaty gowy ýöne aşak çümeňizde häzir bolmaly gara-gara zatlar bar, şolar aýagyňa çümýär. Meň aýagyma çümdi. Şular ýaly. Soňundan içim şypbyk bilen aýagyma urdular, ondan soňam ananasyň daşyny sürdüler. Düşünmedim näme üçin ertir geçýär diýdiler. Allah her ýerde bir zat gelýär başyma gaharym gelýär. Ýöne gaty owadan aşak aşagy şeýle hemme kişi çümýär. Menem çümdüm gaty owadan görnüşi. Şeýle o zat atýar welin balyklar iýýär onam. Şeýle görünýärmi bilemokda. Sary balyklar şeýle. We şu wagt meşhur ol Maýa Beach-e geldik. Giriş şular ýaly. Şu taýda düşdük. Hemme kişi geldi. Akmeral de çekim Şeýle. yapıyor burada. Girjek ýerimde aýagymdan zat çakdy ýa, gaharym gelýär. Birazajyk agyrtýar, gaty agyrdanok. Ýaňky çakan. We şu wagt o meşhur ada giriş giriş girip barýas. Gaty owadan. Köp wagtdan bäri arzuw edip ýördüm. Owadan ada bar bu gapdalda girişde. Owadan gaýa bar. Bizem şo şu taýdan geldik. Hem Maya adası bu. Aýagymdan o gara zatlar çakdy, ýöne ýene-de keýpimi düşürmege gerek ýok. Sebäbi köp wagtdan bäri arzuw edip ýören ýerime geldim. Ine şu wagt girip barýas. Şo The Beach kinosyndaky zatlar, ine ýaşaýan ýerleri öýtýän ýalňyşmasam. Şu taýlarda galýan ýerleri bar-a kinoda. Köp syýahatçylar gelýär bärik. Gaty kän. Şular ýaly görýäňiz özüňizem. Kino göz öňüme gelip gitdi. Şu görüpdim kinony. Şu taýlarda şeýle ýaşaýan ýerleri. Şeýle. Şeýle ýöreýiş ýollaryndan ýöräp barýas. Owadan Maýo Biçe dogry. Gaty gowy, gaty heýjanlandym diýeýin. Köp wagtdan bäri arzuw edip gelýärdim. Ýagny o taýyny görmek. Gaty owadan ýer. Diýip düşünýän, entek birinji gezek görjek bolýan menem. Kinoň düşürilmegi bilen bäri meşhur bolýar. Kinony görensiňiz belki. Bärimden düýn daga dyrmyşamda ýara çykdy. Näçe wagt bekledim bir zada garaşýaň garaşýaň bir zatlar bolýar bäri ýara çykdy ondan soň aýagymdan gara zat dişledi. Ýakynlaşyp gelýäs. Inşallah girişi bardyr bärden görüp gitmek islämok. Şeýle görnüşi. Ýetip gelýäs. Näme tolkun tolkun boldum diýýär. Şoň şon ýaly tolkun tolkun boldum. Wow. Görnüşe seredäýiňde. Wow. We ol meşhur Maya Beach. Gaty owadan görnüşi. Şular ýaly. Bärde-de bir sagat wagtymyz bar. Gaty owadan ýer. Şeýle. Gaty gowy. Köp wagtdan bäri arzuw edip gördüm bärik gelmäni. Ýagny arzuw etseň, soň amala aşmak üçin jyrjaşsaň bolýan eken. Gaty owadan, gaty gowy. Walla gaty gowy ýer, owadan ýer. Ýerler, çägeleri apbak, deňiz. Şeýle biraz deňize tarap ýöräýin. Ýöne içine girmek bolanok. Elbetde. Suw tämiz. Şuraya geçen gelýärler. Şeýle aňryk geçiň diýip zat edip durýar. Girmek bolanok. Tämiz tutmak isleýärler, gadagan etýärler. Öň girilýän eken ýöne. Aý. Sebäbi tämiz tutmaklary üçin goraýarlar. We şol meşhur Maýa Biç şöri, şo kinonyň düşürilen ýeri gaty owadan. Teswiri size goýýan, gaty owadan. Görnüş şeýle owadan bärden gitmek islämok hälden bäri gidesim gelenok hiç hili surata düşdüm bir giden wideo düşdüm gaty owadan ýöne içine girmek bolanok sebäbi akula bar diýýärler ondan soňam bärini goraýarlar oň üçin giriş ýok gumy apbak şeýle Daş-töwerek. Gaty owadan. Bäri şol kinoň çekilen ýeri bilen meşhur bolýar. Gaty owadan. Sag bol Maýa Beach. Gidip barýas. Şeýle gidip barýas. Bärigem bir sagatmy, bir sagatdan gowrak wagt berdiler aýlanmaga. Surata düşdük, wideo çekdik. Gowy ýetýär wagt. Gitmek islemedim menem. Kinodaky ýaly bärde ýaşasym gelýär bir-iki gün, bir hepde zat. Deňiz bar-a gaty tämiz, ýaman. Şeýle. Deňize seredäýiň-dä owadanlygyna. Aşakda daşlar görünýär. Bu arzuwymam amala aşyrdym. Indi indiki arzuwlary amala aşyrmaga dowam. Nesip bolsa. Iň uly arzuwlarymyň biri bäridi. Allah. Gaty gowy. Ýene galmak isterdim biraz-da. Zyýany ýok, ýene-de gördüm. Gaty gowy wideo çekdim, surat çekdim. Suwuň tämizligine seredäýiň-de, aşakdaky daşlar görnüp dur. Kän syýahatçylar gelip hapalasa-da ýene öz tämizligini ýitirmändir. Gaty gowy. Hem köpek balygy. Bärde biri akula görüpdir ýaňy. Kiçiräk. Ony görkezmek istedim-de, görnenok gitdi. Gitdi. Akula zat bolany üçin girip bolanok. Indi bärden soňam zada gitýäs. Gün güneşiň batyşyny görmäne gitýäs. Hello. Ýalňyşmasam bu altynjy adamyz. Ondan gelýär. Ananas berýärler. Gidip barýas. Ýalňyşmasam bu biziň altynjy adamyz. Indi ýedinjä barýas. Ýedi sany ýer bar içinde. Şo nemäň turuň. Ananasymy iýeýin. Sag bol Maýa Beach. Şu wagt Maýa Beachden çykdyk, gidip barýas. Meň pikirimçe beýleki çalt gämä 400 baht gymmat bereniňe artyk bereniňe degenok. Bu has gowy bolýar meň pikirimçe, sebäbi gezelenç gaty gowy. Hem hem şular ýaly suwlar zatlar gelip durýar. Bilmedim maňa bu has gyzykly geldi beýleki çalt derrew derrew ertýär. Daky gämi gaty gitýän gämi diňe tapawudy gaty gitýär. Bir sagat iki sagat tapawut etýär. Gezýän ýerleri şo bir ýerler. Oň üçin meň pikirimçe biraz neme ýuwaş git ýuwaş gitýär ondan soň tualet zady ýok eýlekide bar ýöne. Şun ýaly suwlar zatlar gelip durýar, tolkunlar urýar. Has neme bolýar. Gyzykly gördüm men-ä. Buny has gyzykly gördüm. Ol gymmat zatlar şular çalt gitýän gämiler. Ýaňky surata düşen ýerimiz gaty owadan. Taýda-da iki gatly gämi bar. Bärde ýene bir ýerde durduk. Ýene girmeli, deňze girmeli, dalyş, dalyş ýapmaly eken. Oň üçin durduk. 20 munt bärde-de. Okay. No. Burada yeşil yeşil balıklar var. Burada dal, dalıyor herkes. Akmeral de daldı bakın görüyorsunuz. Genelde yeşil, büyük. Her renk balık var. Akvaryum gibi. Bärde-de ýene dalyş, dalyş etdik. Ýarym sagat ýaly. Bu gün gaty kän dalyş boldy. 4 gezek dagyn suwa daldyk. Balyklary gördük. Gaty owadan. Ýagny gaty gowudy. Men men birinji gezek suwa dalyp görýärdim. Birinji dalanymda bir hiliräk, soň ikinjide öwrendim, üçünjide, dördünjide ýaman gowudy, gaty gowy keýp aldym. Ýagny dört gezek zat suwa daldyk, balyklary gördük, sary sary ondan soň aýagyma zat çümdi. Gowudy ýagny. Ýene hälki başdaky ýerik geldik täzeden. Suw gaty arassa. Bärde-de ýene dalyş. Wow. Ýene dalyş bar. Çok güzel abi ya. Tamam boy mu boy mu? Bir daha yap o hareketi. Bir daha yap. Şimdi çekiyor. Tamam geri dön geri. Çok güzel çok. Çok gowy. gaty erbet. Wow. Wow. Tolkunlar gaty erbet. Böküp böküp barýas. Tolkunlar bara gaty erbet. Wow. Hemme kişi gelýär gämiler bilen. Yzyna gaýdyp otyr hemmesi. Güneşten. Şuňa gitdik gaty gowudy. Geldik. Irden gitdik, agşam geldik. Dyndy, turumyz dyndy. Günüň batyşynam ýalandan bir 5 minut ýaly görkezdiler. Şeýle soňuna bulam-bujar etdiler. We geldik, düşüp barýas. Şeýle galýan ýerimiz şu taýda. Göni ýanynda klub bar. Agşam ýatyranoklar. Indem zada barýas. Muay Thai görkezýän ekenler, uruşýan ekenler. Ony görmäne barýas. Agşam geziden geldik. Ýagny ýedä dogry geldik, gaty ýadadyk. Ýagny 5 gezek, 6 gezek daýyn suwa girdik. Ýarym sagat, bir sagat her ýerde. We şu taýda Muay Thai görkezýär. Ýöne ony görmek üçin, görmek üçin zat bir sany içejek almaly eken, içmek üçin bir zat almaly, onsoň geçirýän eken. Aňry. Oňam bahasy 100 baht. Içejekleň bahasam. Şeýle uzakdan görýäs. Şu ýerde göni girişiň agzynda ýazyp durlar. Içejek alyň soň girilýär diýip. İki ateş oldu. Evet. Abin seni güzel yere getiriyor. We şu wagt deňiziň gyrasyna geldik. Eyvah şimdi. Fifiniň agşam haýatyny görkezmäne. Şu taýda bir zatlar bolýar, ot zat, ony görmäne barýas. Ertir bärden gitýäs. Bärden gitýän nesip bolsa Bangkoga. Bärde-de çagajyklar agşam oýunlaryny oýnaýarlar. Özüm ýadyma düşüp gitdi. Aý. Bärde esasy zatlar bar eken.